Sekizinji jelese Merdan Muhammedowyň Yslamymyzyň tersine, Pygamberimiziň tersine, dinimiziň tersine aýdan gürrüňleriniň açyklamasy. Bu jelesede mowzugymyz-da bolsa ýehudylarynyň pygamberlere eden töhmetleriniň hakynda. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Wessalatu wessalamu ala seýýidina seýýidil enbiýai wal mursalin we ala alihi we sahbihi ejmain. Geçenki jelesede Merdan Muhammedowyň öz çykyşlarynyň birilerinde aýdan gürrüňleriniň açyklamasyna bardyk. Bu jelesede-de gürrüňimiz-de şu geçen jelesäň gürrüňini açyklamaklyk öňküden-de bir gowrak şekilde bolmaklygyny arzuw edip ýene şo gürrüňi yzarlap barýan. Gürrüň nämäň üstünedi? Pygambermizden bir däne hadys bar. Şu hadysda Pygamber sallallahu aleýhi we sellemden şeýle bir ejaza belli bolýar ki, bir ulukon adamy-da haýsy bir zenana şony emdirse, şol süýtdeş dogan bolýanlygy, şo zenana şonuň ogullygy bolýanlygy şu form bir zat belli bolýar. Ozal bi Merdan Muhammedow şu hadysy okyp, geçen jelesede eden hyýanatlaryny hadysyň terjimesinde aýdyp berdim. Indi şu hadysdan dogry duýgy özünde bolmadygy derekli, şol zenana ulakan adama süýt bermeli diýlende, diňe şo oglanjygy ene göwsüne alyp süýt berişi ýalak, ulakan adamda şopana süýt bermelimika diýip, Ýok, ýok, kepleri aýdyp, bu kepini nehöwre ulaldyp kimden gelýär bu kep, pygambarlaryndan gelýär diýip şo suratynda agzyny dolduryp keplemekligi. Öňçäk baraýly şol aýdan gürrüňini bir bilelikde bir eşdeýli. Onsoň geçen jelse men açyklap berdim, ýene bu jelse inşallah başga bir gözenekden, başga bir didgadan açyklamak ýadymda bar. Pygamberiň öz sözlerinden gelýär ine şu taýda goýdum. Süheýliň gyzy Sähle gelipdir oba kimiň ýanyna? Ile, ilen nebiýi, pygamberiň ýanyna, kimmiş ol? Sallallahu aleýhi we sellem diýýär. Oba, ýagny pygamberiň ýanyna gelipdir diýýär-de. Ýagny Huzeýfe Salim diýip bir adam öýüne gelen wagty gaharlanýarmyş, ýüzi üýtgäp, hawa, ýüzüni buruşdyryp şeý diýýärmiş-de. Soň näme bolupdyr dowamda? Fe galen nebiýýu sallallahu aleýhi we sellem, ýagny pygamber şeý diýdi diýýär. Hawa, Erzi'ihi, ony emdir diýýär. Ony emdir. Ýagny o diýýäni Salim, şu öýüne gelýän erkek. Ýagny äriniň dosty. Äriniň dostuny Salimi emdir diýýär. Soň dowamynda näme gürleşipdirler? Galet ýagny Sähle aýtdy diýýär. Keýfe erzi'hu, owa, we huwe rajulun kebirun diýýär. Men ony diýýär nädip emdireýin diýýär, o ullakan adam diýýär. Ullakan adamy men nädip emdireýin diýýär-de, o utanýar aslynda. Fetebesseme, soň dowamynda fetebesseme Resulullahi sallallahu aleýhi we sellem diýýär. Ýagny Allanyň Resuly ýylgyrdy diýýär. Yzyndanam, Hä, men bilýän onuň uly adamdygyny diýenmiş. Ýagny alimtu, alim, alym diýýär-ä şo sözüne. Aý, gygyryp gülüpdir diýýär-de pygamber. Ýagny ol ullakan adam, a men nädip emdireýin diýse, Aý, baý sesli oba neme edip gülenmiş pygamber. Soň yzyndanam, Men onuň uly adamdygyny bilýän diýipdir. Neme etjek ýaňky pygamber Hop. Bu hadysyň açyklamasy geçen jelesede geçdi. Şu Ebu Huzeýfe razyýallahu anhu zenanasy Sehle bolsa, Salym kim? Hezreti Ebu Huzeýfäň ogullygy, oglanlygyndan şoň öýünde gezipýär. O şo soň soň ulalýar, balyga bolýar. Ýaňky zenanasy Salym aňyrdan öýe girende Ebu Huzeýfäň öňküden ýüzi-gözüniň üýtgeýşini aňlaýar. Näme diýip, namährem bol ogul indi. A ol oglanlykdan, oglan meşe girip çykarmyş, indi oglanlykdan ýadygly. Oşa suratynda muny näme etjegini bilmän hulasy ýaňky Sähle muny aňlap pygamberimiň ýanyna baryp, Ýa Resulallah şeýle şeýle diýip aýdanda onda şol näme sen şony emdir aga diýipdir. Onda ýa Resulallah men nähili muny emdirmeli diýdi. Huwa rejulun kebirun, ulakan adam diýdi. Pygamber sallallahu aleyhi ve sellem şony ýyljaryp diýýär, men bilýän ulakan adamdygyny diýip aýtdy diýýär. Oşda-da şi Merdan Muhammedow şu pygamberimiziň şu kefini ulakan bir kef edip dogry düşünişibilmäni adamlara şu form duýgy berýär, tawa yslam dininde bir herhisi bir adam öz zenanasyna ulakandan ulakan adamlar, sakgally bolsun, selmekli bolsun, 20 bolsun, 25 bolsun, 18 ýaşyndaky adamlary eýni oglanjygy göwsüne alyp Süýdemdirişi ýaly şoparym öz zenanasynyň göwsüni şoň agzyna beripdi, şoparym ogullyk özüni edip başarýar diýip, şeýle bir duýgyny orta oklady. Geçen jelesede muň gürrüň geçdi ki, emdirmeklik, ýagny barasyn süýtdeş dogan bolmaklyk diňe zenanaň göwsünden bolmaýar. Belki şu zenanaň göwsündäki süýdi sagyp-da, oglanjygyň bokurdagyna guýsaň, bu-da bolýar süýtleş doganlyk. Bu-da bir gürrüň. Ikinjiden-de şu hadysy dört mezhep ähli-sünnetden hiç haýsynyň alan zady ýok. Şu ýagny şu ki bir ulakan adam bolsun, şoňa emdirip dogrusynda süýtleş doganlyk dogurlansyn, hiç bir fagyhy dört mezhep ähli-sünnetden şuny alan zady ýok, şu amal edilen zady ýok. O näme diýip, şoň şuňa garşy Biziň ummatymyzda, biziň yslam dinimizde senet diýip bir zat bar. Şu hadys diňe Hazreti Aýşe razyýallahu anha rowaýat etýär. Emma oňa garşy çykan inerekim kitaplar meň öňümde dur, bir hadysda, iki hadysda, üç hadysda inçeme hadys kitaplarda geligli ki la riza'a ba'del fitam. Oglanjyk tagama gelenden soňram, ondan soňra süýtleşlik ýok diýýär. Ýa açyklap gelýär inelekem, La riza'a ba'de hawleýn diýýär. Iki ýaşyny doldurandan soňram diýýär, asyl diýýär, süýtleşlik ýok diýýär. Seltu ani riza'a ba'del fitam, o oglan tagama gelenden soňram süýt emse näme bolýar? Zälike ondan bir ýene bir taamy diýip aýtdy diýýär. O şoňa meňzeş birde, ikide, üçde inçeme Hadyslar bar, Er-rezaatu ba'del fitam kablel hawleýn diýýär. Iki ýyl dolmazyndan öňçä ogluna süýt berseň, doganlyk, süýtleş doganlyk tapylýar, mährem namysy tapylýar diýip, ençeme hadyslarda geleli derekli biziň mu'teber fukahalarymyz şu hadysa amal etmäpdirler. Näme üçin? Şol Kuran başga bir zat diýip dur, ondan oňa güýçli-güýçli hadyslar bar, olar başga bir zat diýip dur, şo taýdan bu hadysy kenara goýlupdyr. Elbetde, bolupdyr ulamalar ummaty yslamda şu hadysa bir Şu belli bir adamyň öz hassasy diýipdir-da. Ýani Rahim üstada şol Hazreti Ebu Huzeýfe razyýallahu anhuň şu öz ogullygy bilen öz zenasynyň arasynda şol bir kynçylyk bolany gerekli, şoň özüne pygamber şony has edip hökm edipdir diýýär-de. Emma şu hökmi edeňde-de etmäňde-de ony göwsüne alyp Meni bagyşla, ol zenanasynyň göwsüni bir ulakan adamyň agzyna berip süýt emdirmeli diýen gürrüň ebet o jere gürrüň ýok. Bir köşe zenanaň süýdüni sagyp dessursynda şol adamyň agzyna guýmaklyk bolýar, ondan başga bir edafa zat däl ýöne. Ýöne gürrüň indi şu Merdan Muhammedowyň üstüne ki, şuny bir ulakan kep ýalak edip, bu kep nirden gelýär dine, ha, yslam dinine nirden gelýär, pygamberlerinden gelýär diýip, Merdan Muhammedow eger sen pygamber diýen jamata ynanýan bolsaň, Sen şu günki gün öz asyl türkmeniň özüňi ýitirip ýehudilere kömekçi bolup ýärsiň. Bu ýehud dinini sen şu günki gün kabul edip gezip ýärsiň inänekem şimegemdäki ketaba şuňa Towrat diýilýär. Şuň marahym şu tak gelinçä şu şu bir ulakan bölegi bolýar şu ulakan bölegi. Şu ulakan bölek şuň hemmesi Towratyň jümlesinden sanalýar. Bu gapdalda bu-da Injiliň jümlesinden sanalýar. Elbetde Injil aýratyn-da bir kitap, bu taýda bolupdy, onda men bir nähili alaýyn. Ýa Allah, inen eken. Aýratyn-da meň ýanymda Injiliň özi şu suratynda-da bar. Indi aýtjak bolýanym, şu ki gelip bir süýdüň üstünde gyl gözläp beren Merdan Muhammedow, eger sen çyndan, ýagny bir dine, diýanata ynanýan bolsaň, Ýehudyň dini hak diýip, beýläk ýazan bolsaň, şolaň alyp barýany hak diýip, şu günki şolara kömekçi bolup ýörseň, gel enäni hem Towraty oky, peýdaýyş, awalky böleginde, ýagny türkmen dilinde peýdaýyş diýse, bir ýaşaýşyň başy nirden başlapdyr diýip, şoň enäni hem on dokuzynjy böleginiň iňki soňrajygynda Lut aleýhissalam bilen gyzlary diýip, şu taýdan nauzubilla bir dile alyp boljak kep-de çärem ýok ýöne aýtmaly bolýan, Ki Lut pygambara şform bir ulakan töhmet ýükläpdirler şi ýehudylar, ki şol Lut pygambaryň özünden bir nesli bolmadygy derekli iki däne gyzy barmyşdyk diýýär, ol iki däne gyz-da diýýär atamyzdan nesil galsyn diýip diýýär, nauzubilla şoňa arak içdirip, içgi içdirip, mes edip diýýär, şo bilen Allah saklasyn ýagny diliňi almaklyk bir form ýatyp turupdyrlar diýýär. Merdan Muhammedow, sen eger pygambere ynanýan bolsaň, dine ynanýan bolsaň, kimiň yzyna çykyp gezýäň? Ine, ýehudileň kitaby şeý. Şu form bir teýsizlikler bar şunda. Sen inälekem biziň pygamberimiz şeý diýipdir diýip, ulakam bir kep etýärsiň, inälekem şu peýdaýaşyň, Töwratyň awalky böleginiň ýigriminjisinde näme gelýär? Ybraýym pygamberiň hakynda gelýär. Ybraýym pygamber näme diýýär? Men diýýär, pikir etdim diýýär, bu şäheriň adamlary diýýär, Alladan gorkanak diýip diýýär. Goňşy taýdan diýýär, meň aýalym aljak boldy diýýär, meni öldürjek boldy diýýär. Ondan soňam-da diýýär, men meň aýal diýip duran diýýär, bu hahary nateni meň öweý aýal doganym diýip dur diýýär. Ýöne Ybraýym pygambere näme töhmet tutdy? Nauzubilla, öz öweý aýal dogany bilen öýlenipdir diýip dur. Sen eger biziň pygambermizden şeýle bir zady ki, akylly adamyň akylyna gelmejek zat ki bir ulakan zenana bir ulakan erkek adama han namys han gaýrat o-da pygamberiň ýaranlarynyň iman gaýraty gelip öz zenanysynyň ýowusyny başga biriniň agzyna bersin bir akla geljek zat däl. Ine siziň Towrat diýip duran kitabyňyzda şu günki gün Hudaý saklasyn şu bir bir pytgy-pyjuwlyk ýazylgy ki Ybrahym pygamber nauzubilla öz aýal dogany bilen öýlenipdir diýip ýazypdyrlar. Sen otam kimiň yzyna çykyp gezipýärsiň, kimiň yzyna çykyp gezipýärsiň? Ýa inälekem, ýene-de şol Peýdaýeşiň awalky böleginiň Towratyň 38-nji böleginde Ýahuda we Tamar diýip, Ýahuda diýip şol Ýakup pygamberiň oglanlarynyň biriniň adyny diýýärler. Olaň eden işi däl bu zatlar, şu ýahudylaryň ýazan zatlary bular Towrat, Towrat diýip. Bu Hudaý Tagalaň tarapyndan gelen kitapda beýle bir zatlar asyl ýok musulman doganlarym. Ýahudylar şuny degişdiripdirler. Näme diýýän ol bile Ýahuda ulak dessanmy? Ýahuda öz gelni bilen ýatyp turdy diýýär. Zyna etdi diýýär. Oň oňly göwresinde oglan galdy diýýär. Otam şondan bolan oglan kim diýýär? Iki däne ekiz taý oglan bolupdyr. Biriniň adyna Fares dakypdyrlar, biriniň adyna Zareh dakypdyrlar diýýär. Inälekem bize Injil, Injiliň baş şagadynda, Injili Mettan barda oky, ştada inälekem Eždady Isa Mesih, Isa aleýhissalamyň öz arkasynda, arkalarynda kim bolýar diýip aýdanda, dogry nauzubilla şu iki däne weledi zynany gelip bir Isa pygamberiň nesline salyp goýupdyr. Ýahuda dädesi, Ýahuda peder Fares we Zareh. Ýahuda kimiň dädesi diýýär? Fares bilen Zareh diýýär. Eneleri kim? Mader ana Tamar bolup diýýär. Ýaňky gelni ki nauzubilla şony zyna edipdir. Onuň aýtjak bolýany sen kimden irad aljak bolup ýörsiň? Sen kimiň yzyny çekip ýörsiň? Ine hem Huruç diýip adyda. Towradyň Huruç diýen böleginde, ýagny çykmaklyk diýen böleginiň 32-nji böleginde Nauzbilla Musa aleyhisselam Kuhy Tura gidende Allah Jelle Jelaluhu şonda kepleşýär, şondan öwrüp gelýänçä diýýär, Ýaňky Harun aleyhisselam onuň munuň gyzyllan adamdan gyzyllan zatlaryny alyp diýýär, Hudaý saklasyn, suratyny külen adamlar butperestliğe çagyrdy diýipdir. Sen indi bu günki gün bir ýok ýerden gelip biziň dinimizi yzarlajak bolup ýaň, sen öz din diýip ynanan zadyňda näme bar? Musulman, musulman dogan diýjek onda ol bile. Musulmanlyk ne edesin saňa? Ine eken. Bu tada-da Dawut we Peteşbek diýen Semueliň ikilenji böleginde Dawut pygambere ulakan bir töhmet urup goýupdylar ýehudylar. Merdan Muhammet hem şonuň bilen şikep diýýär. Näme? Şunuň kitabynda bar zatdan habary ýok ýagny. Dünýe mal derekli, magam derekli, mensep derekli, haýsy bir gorky derekli, haýsy bir zat derekli ýehuda uýugly. We şonuň kitabyndan habary ýok, habar bolmalardan gelip ýok ýok zatlary bar ahym yslam hakynda aýdan kişi bolup ketdi. Ine eken näme ýazygy bilýäň? Nauzbillah Dawut pygamber diýýär, bir gün diýýär, ikindi nara diýýär, turdy diýýär. Gezelenje diýýär, Hulaha diýýär, bamyň diýýär, o depeden çykdy diýýär. Şo taýda diýýär, bir gözi diýýär, bir awadan zenadan, zenanaga düşdi diýýär. Görse diýýär, zenany diýýär, suwa düşüp duranmyşdyk diýýär. Oň bir neferden diýýär, iberdi, kim şo diýdiler diýýär. Ony Beteşbag diýip aýdýarlar diýýär. Palanyň gyzy, kimiň zenasy? Urýaýy Hiti. Urýaýy Hiti kim bolýar? Şu öz esgerleriniň başlyklarynyň biri. Şoň zenanasy diýdi. Şeýlemi hawa? Onam şondan şeýle, gidiň şony getiriň diýip bar getirýärler. Nauzubilla Dawut pygamber diýýär şu Beteşbag bilen Malahym. Nauzubilla Allah saklasyn diliňe alasyň gelenak. Zyna edipdir diýip durlar. Oň o-da göwreli bolupdyr diýip durlar. Oň näme etmeli ha näme etmeli? Onsoň o tarapdan ýaňky Uriýa Heýti Esgerligiň başlyklary, ženerallarynyň biri-de geldi diýýär. Oňa muny öýüne iberdi diýýär. Bar öýüňe git. Men gidip biljekkä, näme diýip, o taýda leşger urşup dur. Men näme öýüme gideýin, oglaňyň şoň bilen baryp surat ýazyp turaýyn. Başarjakýa men diýip diýýär. Dawut pygamber diýýär, näme etjegimi bilmän, ne bir gije muny mes etdi diýýär. Belki men soň öýüne gidärsin diýýär. Onda-da gitmedi diýýär. Ahyr diýýär, ýanyndaky başlyga ki, başlyklara diýýär, dessur berdi diýýär, şuny ýaly kim meýdan jeňe gitmek bolsa gitsin, şo taýda bir gyndan gyn ýerine at şuny, şo taýda ölsün diýip diýýär, şo suratynda diýýär, nauzubilla, şony öldürdi diýip dur bilýäňmi? Kimiň kitabynda bar? Ýahudylaryň kitabynda bar. Sen bu günki gün tüýlügiň üstünde gyl gözläp, zat ýok ýerden, zat tapmaz ýerden gelip bar suratynda ýok ýok gürrüňi aýtmaklygyň sanki ýehudynyň kitabyny seniň näme barlygyndan habaryň ýok. Ine lekin ýene bir bölegini okyp bereýin. Patyşa beni patyşahan, patyşalaryň owalky böleginde on birinji barasyň kysmatynda näme diýýär? Süleýman pygamberiň Alladan daş bolanlygy diýýär. Ştada Süleýman pygamber şeýtdi, beýtdi, ýok ýok heleýlere diýýär. Baş goýdy diýýär. Süleýman pygamber 700 heleý aldy diýipdi. 300 däne kenizi bar diýipdi. Indi erteki gün ýamaşadan ýene bir däne çykyşa çykyp şeýle şeýle pygamberleň, musulmanlaryň pygamberiniň 9 heleýi bar diýip diliň dolduryp bar agzyňda aýtjak bolsaň ine öz kitabyňyzda ýehudileň kitabynda näme geregli? Geligli kene Süleýman pygamber 700 däne heleý bar diýipdi. 300 däne kenizi bar diýipdi. Goşda şu suratyny küllen muny diýýär, Hudaýdan daşaldyp diýýär, şu suratynda küllen diýýär Hudaý Tagalaň gözünden düşmeklige sebäp boldy. Onam şu taýda musulman doganlarym gördi. Muny ýalak adamlar öz dünýäni, magam, mensep, riýasaty ele getirmeden çürim din diýanatyny satan adamlar bular. Bular bir başga bir zadyň yzynda däl. Allah Tagala doga dileg hakynda biz oňa ýamanlygymyz-da ýok. Hedaýat edin Hudaý Tagala şuny. Indi ýehudileň kitabyndaky näme barlygyndan habar bolmany, musulmançylygyň kitabyndan, musulmançylykdaky kitapdaky zatlary dogry düşünişmäni, ýok ýok ters ters zatlar suratynda aýdyp-da Hudaý saklasyn Malahym köp adamlaň yslamyň hakynda galat bir pikire düşmekligine sebäp bolup bir adam. Allah size towfyk bersin. Wessalamu aleýkum we rahmetullahi we berekatuh.